Salam, hormatly vatandaşlar. Men şunu gepleşigimde bizim bir vatandaşymyz ayal maşgala bir soru berdi. Şol temany aýdyp geçjek. O tema näme? Demokratik institutlar ýa-da başgaça biz näme üçin problema düşünýärse, bizim betbaççylykdymyzy düşünýärse ýöne biz näme üçin galamjok? Bizim jemgyýetimiz, türkmen halky näme üçin protestler miýsinde çykanok? Ine şu meseleni ýa-ni men şu gepleşigimde görkeşjek sizin bilen. Ine şu ýerde şol düýün maňa bir vatandaşymyz jam edip sorady. Mana da biziň oýunluk. Ýöne näme etmeligini bilemjok. Indi biz gowy düşdük. Şu diktator Berdimuhamedow ýararly biz şu betbaççylygyň içinde gezip ýördügümdi. Ýöne biziň halkymyz jemgyýet bilimleri ýok bolan soň näme etmeligini bilenok. Şunu bir murada gaýrat edip bir düşündirip berdi diýip ine şu soru berdi. Gaty kyn sorak sebäbi 30 ýylda bir uly iş gidip durdy. Jadan Hramow, Sapar Niýazow, soň Berdimuhamedowyň tarapyndan şu halkdan jemgyýet bilimlerini, jemgyýet aňyny aýyrmak üçin. Birinji bilen biz seýler jemgyýet. Jemgyýet näme? Bütün bizim türkmen halkynyň jemgyýetini bar. Her adam jemgyýetiniň ýa-ni agzasy. Bizim jemgyýetimiz diýýär. Sebäbi şu jemgyýet döwlet dolanşygyna, döwletiň ötüşine, öz ötüşine, adam gymmatlyklarynyň üstürilişine, ýa-ni döwletiň içine üstürilişine şu jemgyýet hökümat suratda hereket edýärdi we şonu östürýär. Indi şu jemgyýetiň aňy bar. Egerde jemgyýet bolsa, şoň aňy bolmaly. Indi jemgyýet aňy nämeden ibaret? Nähili ýa-ni görnüşler bar diýip serip geçeli. Birinji jemgyýet aňy sungot. O diýmek näme? O sungotyň ösüşi ýa-ni mysal üçin bizim döwletimizde sungot beýleki döwletlerden sungotundan pes. Sebäbi sungot ösüp bilenok. Ýa-ni ösýär onuň ýöne bir dol derejede ösülenok beýleki döwletler ýa-ni mysal üçin Ýewropa döwletleri ýa-da Russiýa döwletleri ýa-da Gazakystan ýa goňşy döwletler ýa-ni ösüp bilenok. Sebäbi şu sungot ýa-ni aňy pesrek bilir. Ine şuna ýa-ni jemgyýetiň aňynyň bir görnüşi sungot. Ikinji ilim. Ilim bilim. Ýa-ni bizde ýarynda bolsa Sapar Niýazow ilim institutyny ýapdy. Ay ilim näme gerek bize? Bize diplom köp gerek, bilimler, bize onça diplomirowany adam gerek diýip halkyň ýa-ni aňyny pesirçek bolup, halkyň ötüşini, aňynyň ötüşini pesirçek bolup, dolandyrmak ansat bolýar diktatorlar. Ine şonuň üçin şu ilim ýapdy. Haçan biz ilim ýapsak, biz diňe sarp edici halk bolýar. Biz öndürüci ýa-ni bir kreativ, bir oýlap tapıcı halk däl, diňe sarp edici. Diýmek Ýewropa döwletleri ýa özün döwletler bir zat öndürse, bir zat açyşlar etse, biz şonu ýöne sarp edici, ýa-ni öz tebii baýlyklaryny berip şonu ýa-ni sarp edici, şonu alyp ulanyjy halk bolýarsa, biz ötüşde bolmaýas. Biz diňe ulanyjy ýa-ni sarp edici halk bolýar. Ine şonuň üçin bilimleri ýa-ni ilmi aýyrdy. Sapar Niýazow. Ol gaty jemgyýet ötüşine, jemgyýet aňyna gaty uly erkinç udar etdi. Indiki hukuk düşüncesi, indiki jemgyýetiň aňy görnüşi hukuk düşüncesi. Ine şu hukuk düşüncesinde bizde şol hukuk düşüncesi gaty pes. Men ýörüýte Aşgabatdan molimler bilen gürleşýän, ine şol diýe murada biz bilimler beripdiz, ýerlikli bilimler mekteplerde berilýär, alyp bilýär. Men şu bilimleriň hilini sorasam, hilem ýeterlik diýdi. Onda men sorup berdim. Asyl konstitusiýany, haklary, hukuklary adamlara ýa-ni mektep okuwçylaryny haýsy klasdan düşündirip ýa-ni diýsem, olar 9-njy 10-njy klasdan diýer. Ol gaty giç. Ine Ýewropada çağlar 1 ýaş, 2 ýaşynda ýa-ni ýaşlan sadygy baranlar ine şu ýerden başlanýar şu wagtda. Diýmek biz 16-17 ýyl ideal. Hukuk düşüncesi vardı. Ine şu hukuk düşüncesinin aňy ine bizde ösünde. Ine şonuň üçin biz hukuklarymyzy bilemjok. Bizdäki Türkmenistanlar konstitusiýa, döwleti saklayan konstitusiýa. Şu konstitusiýa bolmasa döwlet ýok.
Biz şoň wajypdygyny düşünendik. Şu konstitusiýanyň wajypdygy we şu konstitusiýadaky bizim haklarymyzyň wajypdygyny biz düşünendik. Ine şonuň üçin ine hukuk düşünje pes bizde. Diýmek jemgyýetiň aňy bizde pes. Onun bir görnüşiniň pes bolany üçin jemi pes. Inniki jemgyýetiň aň düşünjesi bu din düşünjesi. Bu din düşünjesi adam ösüşiniň başlangyç döwrüne takminan 40-50 ýyl mundan ozal jemgyýetiň aňynyň ählumumy görnüşini üstürdi. Ine şu din meselesi. Ine Türkmenistanda din aň görnüşi jemgyýetiň onun bir gowy ösüp bilen sebäbi bular Türkmenistanda ýerine ýetirşikni ýoluşdy. Din adamlaram, din doğru din berjek adamlaram türmäge alyp, ýa pysýerdi, ýygnap ýatýar. O ýerde biz gaty ösüp bilmedik. Beýleki döwletler ýa mysal üçin Özbegistan, Gazakistan ýa Russiýada ýa Türkiýede açyk sen dini öwrenjek bolsaň, öwren ýöne ýa terrorizm bolmaly ýa bir dinin fanatik, radikal görnüşleri bolmaly. Ine şonam bize doğru din aň düşünjesini doğru alabilmedik. Inniki ideologiya, inniki jemgyýetiň aň düşünjesi ideologiya. Bu iň jemgyýetiň aňynyň iň ýokary görnüşi. Sebäbi şu ideologiya bolsa, onu ýa bizim jemgyýetimiz Ýewropa jemgyýeti ýaly ösen bolýar. Onu bizim jemgyýetimiz hiç bir diktatora aňada dursun. Günne alınyan kanunları barlap, gepleşikler edip, olar yatyryp, yani protest, mitingler, referendumlar edip, bir güne yatırýar. Masal üçin, ine men masal getireyim. Ine Ýewropada polisler miting geçirdiler. Polisler öz haklaryny, yani goramak üçin miting geçirip, 4-5 gün geçirip, olar hökümetden, yani avantaj aldylar. Hökümetden öz yani haklaryny gorap bildiler. Ne şuraya polisler geçiremeysin. Yani Türkmenistan'da şu döwlet guruluşundaky ýöneýte ýollar yapıldy. Jemgyýet ýollary ýapyk tere jemgyýet östürilmedi. Näçe? Haçanda sen jemgyýeti östürmesen, men size 6 san jemgyýet aňynyň görnüşlerini düşündirdim. Şu 6 san ösmedi. Diýmek bizim jemgyýetimiz ösmedi. Bunu näçe edýärler ýöneýte diktatorlar? Donundurma kas ansa, isteyen adam basıp bolýar. Hemmesini paragoruga salsam, onu hemmesi garap. İsteyen vakti, isteyen adama paragorluk etmese de yapıp salıp bolýar sebäbi, şonu tutýan polis paragor, şonu MHM işgäri tutýan paragor, prokuratura işgäri şonu derňän paragor, kadetek oturun paragor. Ondan naşar bu paragorlar bir tarafta, bundan naşar Türkmenistan'ın prezidenti basıysa bular var. Allah'sı yok ýaly adam, günü Hudaýsız adamlar gün basyp goýar. Ol günäkär däl. Eden ady bam yok, on deňen oklar. Gerek bolsa üstüne ýelmeýärler. Ine şu ýaly bir kanun döwletde, kanunlar işlemeýän döwletde Türkmen halky ýaşar we Türkmen jemgyýetiniň ösüşi nol. Ine şonuň üçin biz başka halklara göre ösüşimiz yok. Bizim başka halklara göre diktatörümüz has güçlü. Ol aslında güçlüler. Mesela Nazarbayev'den, Putin'den has pes. Yönü biz goşak bolansan, bizim jemgyýetimizin aňy has pes bolansan, mesela Gazakstan'ın jemgyýetiniň aňyndan pes, Russiýanyňkydan ine şu bolansan, biz ukypsyz bir kicip diktator bize bir ýag bolupdy. Ya biz düşünemedik. Ne şonuň üçin şu bilimleri almaly. Men her wagt ýandan çykyşymda hemmeler derdim. Gözüňiz var, gulagyňyz var, aňyňyz var. Unup başlaň. Kim näme diýär? Kim diýen zady dogry ýolda barýan? Kim töhmet atýan? Kim şu görüşýänlere garşy görüşýän? Kim hakyky görüşýär? Onu özüňiz kesiplemeli. Sebäbi ne şeýle siz ösýäňiz. Onsoň görüşýän adam bolsa senem görüşýärsiň gelde, onu oň ýerden ýanky doğru gidiyorsun. Yine şunu her adam kesiplemeli. Yine şunu cemiyetiň aň düşünjesi her adamın cemiyetteki adamın aň düşünjesinden var. Şonuň üçin men size haýyş edýän, öz cemiyet bilimlerini, cemiyet aň düşünjemizi östürün. Onu östürmesek biz hiç ýere gidilmez. Biz diktator aýyrarys.
Diktator eyyam yıkıldı inanın. Dine prosedura kaldı. Halk şunu alsa şunu yıkılıyor. Yöne azıcık vakt alıp kalsa yine şu yerde yıkılıyor. O bu torda eyyam bu. Berdi Muhammedov inni yolu bir yol. Turma. O düşünüklü. İnanın. Var analitikler şunu geliyor. Yıkıldı diye. Onu men yönü keyfine aydamak. Şunun için diktatura yıkıldı Türkmenistan'da. Biz dine on agoniyetini görüyoruz. Demek sonku günlerini görüyoruz. Yine şunun için biz kalmalı. Yine yeni kayıp gelelim şu tema. Cimri neyemedin var? Cimri Türkmen halkının içindeki adamlardan cimri ve cimri eğer bağ olsa onun an düşüncesi var. Şu an düşüncesi altı dağıttan avarat oldu. Ben size düşündürdüm. Şunun en yukarı derece görünüşü ideoloji. İdeoloji neyemedin var? İdeoloji senin siyasi düşüncen, cimri düşüncen, moral, ahlak ve medeniyet düşüncelerinden ibaret ideoloji. Şu sebeple sen şu prizmalarla hem de daha da bakabiliyorsun. Senin içindeki fundamentin. Onu bir en yukarı derecedeki bütün halkın yani alameti. Mesela için sizin ne hil tapağıtla Avrupa devletlerinin halkları ile mesela için Fransa ve Türkmen halkın Türkmen cemiyetinin ve Fransız cemiyetinin. Fransız cemiyetinden Macron mün akıllı olaysın bir kanuni yani öyle gol çekip bilmedi. Onu birinci tayarlar, halkın içine adımlar, halk onu okar, yani gipleşikler kurunar, iyice onu televizyonda ya da gönlün yapleşikler. Ondan sonra parlamenta var ya, parlamenta durlu partiler konkurensiya edip onu yani o kanunu aşağıdan yukarı, çekten sağa okar, bunu yani gipleşikler geçirip tankitler, ondan sonra çıkanlar Macron'un gol çekmene hakkı var. Yine şuraya bulmalı. Şu cemiyet, üsün cemiyet. Türkmenistan'da da eğer konstitusiya verirsen, şuraya cemiyet, şuraya kanunlar yönü bizim cemiyetimizdeki an düşüncemiz pes olan son bizi oynap yatıyorlar diktatör. Onu da yanlar iksan haramdadı Türkmenler adamlar. Şimdi biz şu cemiyetin içindeki an düşüncesinin üstürmek neme etmek demek şunu görüyor. Te şu dağıtlar bir de küme veriyor. Bol geçen dağıtlar analiz edip düşünmek ve bir şoları çözmek. Biz şoları bilmesek biz onu çözülmez. O elementar mı? Onun için biz düşünüyoruz. Şimdi cemiyetin içinde sosyal katnaşıklar var. Sosyal katnaşıklar demek neme? O mesela için iktisadi katnaşıklar, siyasi katnaşıklar, ahlak, estetik, medeniyet tarzından ilim ve başka türlü katnaşıklar var. Sevdik geçelim. Türkmenistan'la bir-birinden yani bizim cemiyet anlı ya da herkimin anlı üstürmek için yine şu katnaşıklar ne ahliyalıydı? Yine şunu sebeple yine şunun yağdaylarının pes olduğu için bizim an derecemizden pes. Yine seyredelim. Mesela için iktisadiyet katnaşıkları. İktisadiyet katnaşıkları. Yine iktisadiyet durumduruşunla Türkmenistan'da hiç kim hiç çözmüyor. Değil mi bir adam çözüyor? Berdi Muhammedov. Bu iktisad sistemin şeyle bir kurdu. Yine şun diyen adını ministrler yerine getiriyor. Ministrlerin aydın adını o doğru konstitusiya dengeli o ikinci soru. O köp şartlarda gelmeyen konstitusiya dengeli. Yine şun aydın zatlarını yerine getirilip geliyor ve aşağıda ya da bizim halkımız şu iktisadiyeti üstürmek için hiç saat edilemez. Mesela için bir insan varsa üstünü çözüp bunu yankı, yargı çözüp hukuk bozayan kurum edareler, MHM, polis, gen prokuratura, bunlar yapyalar ya da taliyalar, pajarniklar, sanepidem stansı. Bunlar değil mi talayıcı organlar. Gelip talak diyorlar. O görgülü şu günkü Türkmenistan'daki ya da biznes etmek için, ya da potroçuluk etmek için, ya da tayinhançılık etmek için şartlar nereal mi? Real yadayınla yerine yetirip bulunup. Demek şu adam, şu ne arda olsa, nerede açılığını ya protest ya miting bilen, ya da gönlünü hükümete getirip bilen mümkünçülükler bulmadan, iktisadiyette şu hiç tat edilemez. Değil mi? Yok oradan gelen, hekimlere geliyor, hekimlerden buluru veriyor.
gelen buyruklar. Olar köplenç dil buyrukları näme berilýär? Olar dil buyrukları näme berilýär? Sebäbi şo ýerde bir kanun zatlar aýdylýar we onu tutmak kyn ýa-da. Şonuň üçin ýokarky Türkmenistanyň ukypsız bir kanun prezidenti dil buyrukları berýär, aşağıda yerine ýetirji MHM häkimler olar yerine ýetirýär. Bir kanundatlar iýeti bir zat bolaýsa ine şoruň näkär. Bizim milli liderimiz iň dünýäde akylly adam, ýani bütün dünýäni dolandyryp gelýän adam ýalňyşmaga haky ýok. Sebäbi biz onu ellerine uşýar. Sebäbi ol ýani bir güýçli bir derejede bir adam. Hatap edilýär Türkmenistanyň Watan habar programmasynyň boýunça. Ine şoň üçin ykdysadyýetde bizim halkymyz hiç biri gatnaşyklar edenok, dine ýani sarp edici, dine ýani ýokardan gelýän kanunlar, bökülmeler, dil ýa hat şonuň esasyna gymylýar, ýöne şonuň şertlerini ýerine ýetirjek bolsa, onu hereket edip bilmeýär. Ona garşy hiç adam diýilmeýär. Diýmek ol ykdysadyýetin içinde Türkmenistanyň ykdysadyýetinde, jemgyýetiň ykdysadyýetine hiç adam bilmeýär. Dine diýmek ol aýryldy. Onu hökümet aýrdygyra. Diýmek şol ykdysadyýetde hiç bir gatnaşygy ýok we gatnaşyga ýöne hiç bir ýani täsir ýok. Ine şu ýerde bizim ykdysadyýet derejedäki ösüşimizi nurly etip üstüren oklar. Indiki bilim, şu Türkmenistanyň bilimi çäklendirildi. Näme? Şu bilimler belli bir derejede üstürilýän, mysal üçin pudoklary östürmek üçin ýa-da düşünmek üçin ýöne syýasy bilimler üstürilen. Bilimlerim beýleki döwletlere göre gaty pes derejede. Ine şoň üçin bizden Türkmenistandan çykan diplomly ýa-ni studentler, talipler ýerine barsa hiç alýan oklar. Medikler bolsun, beýlekler bolsun, eýlekler bolsun. Yüzden bir kısımda da gymyllap bilýär, beýlekler gymyllap bilýär. Ine şo bilimleri bular näme diýär? Hini ýürütip peseldiýär, onuň talip möçberlerini peseldiýär. Näme? Akıllı bulmadı halkı dolandırmak anfat. Bu Sapar Murat Niyazowyň, Jadan Hramoň syýasaty. Ine şonu Berdi Muhammedov avtomatik uğruna atpaýar. Diýmek, bilim derejemiz bizim pes özüp bilmez. Sebäbi şu hökümet, ýerine ýetirjek hökümet ýürüte şunu bir liniýadan aşağı saklaýar, dolandyrmak üçin. Sebäbi şu bilimleri östürüp bez limit öňe goýulajak bolsa, onu özü 2-3 etse şu alyan bilimlerden akıllı olmalı ve döwleti dolandyryp bilmeli. Onu etmezsen bu peste saklaýar, şolun arasında bu ýani uly bir alim ýa-da. Ine şol çäk bilim hilini pes etmeli, ol derro medeniýet bolýar, sebäbi medeniýetem peselýär, dürüjülük işi ýok bolýar, sebäbi olum ýani bilimleri bar, olum peselýär, ol peselse Türkmenistan'da cemiyetiň ahlak, moral taýan peselýär, sebäbi medeniýet pese düşler, onu moral normalary düşürýär. Onun metal bu moral normalary düşürmek üçin medeniýetsizlik häzir moda boldy Türkmenistanda. Onu düşürmek üçin bu adamlaryň hal maddi ýagdaýyny şeýle pese düşürýär. Bular çağlarına pul kazanmak üçin ya öýün saklamak üçin hemme zat etmäge taýar. Sebäbi kanun esasyna, ýani öz hünäri esasyna, hünäriň barlygy esasyna iş tapman soň bular ýaşamalylar, çürüýmeli, hemme zat taýar. Ine şo ýerde moral taýdan pes işleri ýa-da ahlak taýdan bolmayan işleri, ine aýal maşgalar teminat ýa erkekler bihepçilik haramlarda haram ýasýarlar. Ine şonu mejbur etdi. Ine şu zatlary ýürüte bizim cemiyetimize etdirýärler. Näme? İstenik adam istenik wagty ýani gözüne basyp bolýar, sen haram, sen ýani haramlyk edýän diýip we şular şu agyr ýagdaýda saklasam dolandyrmak bolýar. Ine şoň üçin bizim medeniýetimiz ahlak, moral ýagdaýymyzdan peselli. Ösen ok. Bunu östürmeýärmi? Ol muzykantlar zatlar öse ýöne istenik diýeni gelip bulary ýani ideal ürdük bilýär, ýa kup bilýär ýa-da istenik medeniýet işlerini öňe gidýän medeniýet işler alyp basyp bilýärler.
kanun zatı yok. Şunun için şu görünüşlerin katı pes ýagdaýda üstürülmeli yani. Indiki görünüş wa jemgyýetiň aňyny üstürýän bir sebäp ba, ol etika, estetika. Etika egerde medeniýetimiz pes bolsa, egerde ahlak, moral taýymyz pes bolsa, onda etika, estetika düşünjesi ýok bolýar jemgyýetde we adamlar düşünmýär. Häzir şu bilimler ýitip gitdi. Orsun diýen zatlar bar, ýöne orsun diýen zatlary ösün Ýewropa ýa-da ösün etika, estetika şertler däldir. Olur mintekdes. Bizde şolar ýok. Şonuň üçin bizde medeniýeti ýykdylar. Medeniýetsizlik moda boldy. Bizde ahlak, moral taýdan adamlary näçe pes bolsa şonçu östürmediler. Etika, estetika ýykdylar. Ine şonuň üçin şu halk ýuwaş-ýuwaş ýaban halka dönüp barýar. Durundurmaz. Bular bir zat diýsem, görgüler zat bilmänsoň howa edişip durlar. Ine şoňu etýärler. Şonuň üçin ine şu aýdan jemgyýetiň aňyny üstürýän görünüşler has ýer bor jemgyýetde. Indiki ilmi östürmek we ilmi ösüş jemgyýetiň ilmi ösüşen ol jemgyýetiň aňyny üstürýär. Näçe? Sebäbi biz köp zatlary oýlap tapýar. Ilmi işleyen adamlar, mesela için ortaça adamlardan, diplom alan adamlardan katümde bolýar terör. Öyle spesializasyasynda katı çumur seyrediyorlar mesela. Tarih bolsun, pudoklun görünüşler bolsun, ya da cemiyet bilimler bolsun, ya da şu medeniyet bolsun, sunmat bolsun, tapağı yok. Bu katı yiti ömür seyrediyorlar. Yine şunun için şu bilimler bizde de yok. Bunu yaptılar. Niyaz yine ilim akademiyasını yaptı. Yürütü bize Türkmenler, Türkmenler Avrupa'ya, Amerika'ya, bunlar erteden akşama sadakalar katnap muhtoğrunu yiyen adamlar. Bunlar dine gelin alıcı türeyen adamlar. O Türkmeni eyyem Türkmen'e şeket getiriyor. Eyyem beyliklerden has bet millete getiriyor. Yine şol prizmada şu millete seyredip şu milleti yine onun metot tutbiga sap geldiler. Yine şu yani bizde adım derejemizden piseli. Yine en sonki ideologiyanı seyrettik. Jemgyýetiň aňyny üstürýän görünüş ideologiya. Bu siýasat. Belgili siyasata boşmadılar. Bizde 91-nji ýyldan ýuwaş-ýuwaşdan 5 ýyllar, 96-da eýem ol abarota gitdi, gaty tizle gitdi. Kim siyasata boşulsa, kim siyasatyň içinde döwletiň guruluşuna bir şeket ýetirse, ya tanqid etse, ya da ine şu öz kanununy talep etse, şol eýem watan düşmany, ine şol eýem adam Türkmenistan prezidentine garşy, ine Türkmen döwletine garşy, Türkmenin bütünlüğünü ýa-da diýip bir topar yalanlar tapıp şu adamları bir kanun ýagdaýyna türme ýa-da tohumlaryny gysyp wad edip kıynadylar. Käbilerini çykmagyna mejbur etdiler. Ine şu adamları prokuratura, MHM, kazetler düşünmeyen halkı gysyp şu ýerde paraxorluk edip öz pullaryny ýygnap gezdiler. Inni bolsa jemgyýet üsüşi nora düşünsem şuran gıynak başladı. Bunun kâvap oturup diyorlar, halk kaçan alır. Bize yağdadık, bizim yağdadık şundan. Halk kalmadı. Sebebi siz rejim bilen Türkmenistan'ın cemiyetinin an bilimini çökerttiniz. Siz rejim bilen Türkmenistan'ın an biliminin en yukarı görünüş siyasatı yıktınız. Cemiyetin siyasetini. Cemiyet ötüşünün siyaset görünüşünü yıktınız. Biz inni nola kalıp, şu öňe minusladık, nola varıp, inni ösüp başladık. Yani şunun için ben devlete toparının adından aýdýan adamlar cemiyet kuruluşunda en uly ösüş görünüşü, cemiyetin ösüş görünüşü siyasi ösüş. Şunu boşluğum. Her adam dünyanın neyde künceginde olsa da boşluğum ol. Ne için? Sebäbi sen Japonya'da ol, Amerika'da ol, sen behwidin var Türkmenistan'da. Toprağın içinde, toprağın bağlılıklarına senin behwidin var. Sen Japonya'da yaşamalı, yönü sana Türkmenistan'ın behwidinden pay barmaz ama.
O näme şekilde bar ya? Şöyle pasportu bolsa jamaten problema diýsem ılgap barmaly. Pul kömegini, maddi kömegini, sen halyny, ýagdaýyny, ýuridik kömeklerini, arkanda durup ýa suwtlara gatnaşyp seni gorap durmaly. Ine şu kömekler şu bizim tebiğ baýlyklaryndan girin kömekler şol. Tebiğ şu tebiğ baýlyklar bulur alıp hökümet saklap durur. Ine şuraya behbit bolmaly. Mundan başga da behbit bolmaly. Her adama ýylyň soňuna ýa hökümet benefis diýilýär, alınan pribillan bir möçberde pul geçirip durmaly şu ortamda. Bir çağa dogulumy? Derler şoňa dogulum üçin $3.000 bermeli. Beýlik döwletlerde tebiğ baýlygy ýok döwletlerde ýaly etmeli. Ýöne bizde adam gymnatlary, adamyň haklary doğru şekilde bozuldy. Cemiyet doğru şekilde yıkıldı. Yine şu cemiyet yıkılan son diktatör oluşuyor. Men size misal getireyim. Yine şundan başla Türkmenistan'ın köyüne pasportunun pasostoları 2 yıllık yani peçat edip şunu 2 yıllık mühledini uzatıyorlar. Bana haberlere geldik. Köp yerlerden ve niyeti şunu bağırlar. O Türkmenistan'ın prezidentinin bize eden padaçkası o opozisiyanın, aktivistlerin kazanan şerti şunu. Nemçi? Eğer de kıymırlamayan olsa şuraya oturdu. Kıymırlap, başlap, mahavik, aylan piyade şoları urgur problemi dürüdürüp durka bunu ünlü alacak olup şunu ettiler. Yine şunu. Şunun için yine cemiyet kalıp ösüp başlasa diktaturu iyine kayyandır. Yine şun cemiyete bağlı. Son siz kaçan yine Türkmenistan'dan uğraşır değilseniz bizim cemiyetimizde bağlı. Biz an düşüneceğimizi sürmeliyiz. Yine şunu bağlı. Şimdi yine her yıktık biz Türkmenistan'ın prezidentini. Ayırdık. Cemiyetimiz ösmedik olsa. Yine şu diktaturu gelir. İnanın istediğiniz adamımızı koyun. Ayağını yerine uşak başlarsa başkalar bilen oklar. Yine şu zatlar şu düşünceleri üstürmesek, şu bilimleri almasak, cemiyet bilen minimum ortaça yani cemiyetleri ya kalmasak bizde ümü ösüş olmaz. Kim gelayetini yolu? Mecbur yani cemiyeti üstürmeye mecbur etsem halkın içindeki adamlar cemiyet ötüşüne öz kellelerini koşmasalar ösmez şu an. Ben şunun için size arayacağım. Türkmenistan eyyam kurulup başlanıyor. Sizde var. Siz Türkiye'de oturuyorsunuz, Amerika'da oturuyorsunuz, Japonya'da tapağı diyor. Eyyam ösün, eyyam bitti Türkmenistan ösün. Türkmenistan'ın ösüşü cemiyete var. Cemiyet ösmese onun üstürenin Türkmenistan'ı yine de nomenklatura değil ya. Yani hükümeti işte yok orada işleyen vazifedeki adamlar yine de şunu kesinliklemese Türkmenistan hayır tarafa gitmeli, halkın dahılamıyor. Yine de önkülümü var ya. O yerde de bir iki tane Haramdağ'da tapılıp, birlikleri bastırıp, yani hükümet eline alaysa yine şu oluyor. Şunun için şular bulmadı yani. Bir cemiyet an düşüncemde üstürmeli. Şimdi biz kaça değilsem şular bizim Türkmen cemiyetimizin anının gatıpet yağdayını zerurli şundan şu zerurli biz şu yağdayda getiriyor şunu. Yine şunu şu yağdayda getirenler kim? Birinci bilen Saparmurat Niyazov, Jadan Hramov ve diktatör Berdimuhamedov. Yine şular günahkar şunu. Bunun günahkarda bunun maksadı şu oldu ve şular utup gelip oturdu. Şu bilen biz utup duruz. Her adam daşa yurtta öz an düşüncesini östürmene hiç de perfekçilik yok mu? Hiç perfekçilik yok mu? Ne yapıp östüren var? Östürün. Ama diktatörün yanında dahil yok mu? Östürün. Biz öseliyiz. Eğer de siz östürünüz, siz ondan problemaları Türkmenistan'a iki sözde düşünüp biliyemiz kardeşlerle. Onunla biz Türkmenistan'ın içine katışalt yağdaydı adamları kaldırıp biliyoruz. Yine benim cevabım ayar başkana. Biz an düşüncelerimizi üstürmeli ve yanımızdaki horizontal yağdayına komşu, dost, yar, işteş yoluş, Türkmen tapsak şoluyla gürleşip şoluyla üstürmeli. Onun için Telegram'da yaçayı açın, İmo'da grup açın, WhatsApp'ta grup açın. Koşun benim içine.
Ya özüňiz guruluşyň aranızda, alışyň, guruluşyň. Türkmenistanyň jemgyýeti näme ötmeli? Türkmenistanyň geljegi näme bolmaly? Näçe Türkiýede ine şu zatlar gowy edip dur, näçe şu zatlar Türkmenistanyň bolan oklar. Ondan gatösseňiz, haýyş edýänsiler, hemme aktivistler. Oturan yerimizin, döwletimizin, mysal üçin Kipr, Türkiýe, Ýewropa, Ýaponiýa, Koreýa, Indiýa, Amerika, şu ýerdäki adam gymmatlyklary nähili berjan edilýär, video alıp YouTube'a koyup düşündürün Türkmen halkyna. Serinin nähili bolmalysy we bizde nähili. Bizde nähili olup gatowlýar, ýa-da şu gymmatlyklar zerarly, şolary ýa-ni berjan edilýän sebäpli şu ýerdäki adamyň hakky nähili we durmuş nähili. Görkezim şu zatlar. Bular tapawulyň bilen oklara. Sebäp bular içindäki adamlar daşarutda ýaşap görmek bilen şu zatlaryň bardygyny. Bunun pikirçe Vatan programmasynyň habarlarynça Türkmenistan dünýäde iň bir parahat döwlet we iň gowy döwlet. Habarlary ýok. Türkmenistan betbaçylygy içinde, Türkmenistan gedaçylyga düşdi. Türkmen döwleti bankrot we Türkmen halky betbaçylygyň içinde ýaşap ýören habarlary ýok. Bunun hukuklaryň bozulýanynyň habarlary ýok. Düşündüňmi şonu? Ine onun bir jemgyýet bilimlerinin üstürüş ýoly. Indi bizim jemgyýetimizi biz östürjek bolsak, ýagny onuň aň düşünjesini östürmeli. Aň düşünjesini östürsek, onu biz ýa-ni näme bolup geçer daş döwrümizde? Şul politikler näme diýär? Ol türkmen tatýanlar näme diýär? Türkmenistanyň hökümeti näme diýär? Anyk düşünýär. Şonuň üçin biz hemmemiz şu zatları öğrenmeli. Sebäbi biz bir zada düşünemedik. Biz düşünemedik, bizim döwletimiz ýa-ni şu konstitusiýa, Türkmenistan konstitusiýa döwleti saklap durýar. Eger şu konstitusiýa ýok bolsa, döwlet ýok. Eger şu konstitusiýa işlemede, diýmek döwlet ýok. Ine şu konstitusiýa gaty wajyp bar Türkmenistanda. Döwlet ýaly wajyp bar. Şu bolmasa işlemede döwlet ýok. Ol Türkmenistanyň giýerlerini baýlagyny saklanyň tapawly ýok. Konstitusiýa işlemok. Esasy şonuň üçin Türkmenistanyň esas kanuny konstitusiýa. Bu seredim. Şu konstitusiýanyň içinde iň esasy adam hukuklary. Adam gymmatlyklary. Prezident ýa mejlis däl, adam hukuklary. Ine şu biz düşünemedik, adam hukuklary konstitusiýanyň içinde bozulsa, bizim esasy wajyplarymyz bozulýar, onda bu döwletden tok ýok. Bu durmaly, sökmeli we täzeden konstitusiýal pärden gurmaly. Ine şuňa men size her wagt düşündirýän, şuňa biz gerilik. Ony dewlete getirmedi. Ony Berdimuhammedow etdi şuňa. Sebäbi bu Türkmenistan döwletiniň iň wajyp konstitusiýasyny özü bolýar. Täzeden konstitusiýasy eýýär näde dogry? Şonu 1-nji ýanwardan girden bäri 3 ay geçmekde özü boldy. Özü bir kanun ýagdaýynda ýerine ýetiş hökümetiň welipetini eýlep, kanun çykaryş hökümetini basyp aldy, ofitsialna. O ýerdäki oturan agzalaram halk masalasynyň içindäki ikilini aldyryp, şul bir kanunlary gollap ses berdiler. Diýmek, mejlis hem bir kanun. Parlament hem ýa-ni halk geňeşi hem bir kanun. Konstitusiýada işlenip. Diýmek, biz şu döwleti täzeden prezident aýryp, täzeden konstitusiýany kabul edip, täzeden jemgyýeti konstitusiýa ýa-ni gatnaşdyryp, täzeden döwlet bolmaly. Döwlet ýok. Ine bir adam maňa şuň bir zat diýdi, jam edip, Murad aga, gaýra edip şunu halka düşündirsen, ine şoň sözlerini aýdýan. Siz pul gazanyp bilersiňiz. Dolar, euro. Siz gowy iş tapyp bilersiňiz. Siz Türkmenistandan çykyp täze bir güýçli diplom alyp bir gowy, ýa-ni hünärment bolup, gowy işte işläp, öz bakly durmuşy gurnap bilersiňiz. Maşgala, çağalap, hemme zat edip bolýar. Pulum alyp bolýar, maşgala edip bolýar, täze aýar almak bolýar, täze maşina almak bolýar, ýa-ni çağalan edip bolýar, hemme zat edip bolýar. Ýöne watany bizim toprağımızı bir getirsek hiç vakt edinip bilmez.
Biz häzir şonu ýitip barýar. Sen şu baktılı durmuşun birinci haçanda sen ötüşte bolsan düşünemem. Ötüşüm yok ortadan baranda haçanda hemme adamın elinde bolsa onu düşünüp başlayan. Be, men baktıma bir zat yetemem. Näme? Vatan. Ine mana şo yetemem. Men doğumlardan şo yetemem. Näme bir sany, bir kanun, ukypsy, hiç sada düşünmeyen adam 5 milyon halkın kanun haklarını alıp bir heppeçilik edip kanun iyiden akşama çelip bolup Türkmenistan'ı veripelerine oğurlap, tegi baylıklarını oğurlap, bizim haklarımızı oğurlandan son bizim vatanımıza oğurlacak oluyor. Neymiş? Biz şuna kayın oluyor. Yine herdir, yine şunu oğlunun deyişine göre hem bir adam kazanıp oluyor. Yönü vatanı kazanıp oluyor. Seydin İsrail. Näçe yıllap, näçe asırlap kösünün halk bir yeri basıp alıp saklak geliyor. Ölüýärler şöyle ölüşmeli bolsa hemmeler armiýa ilgi. Gyýyn maşgala, erkek maşgala hökman suratda 2 ýa 5 ýyl armiýa bermeli. O armiýa diýen bir ýerler, o daýhançylyk, güreşe, atışa ölüýärler. O ýerde enatalaraýdan ok. Siz bizim çağlarymyzda odat ýaňyz ýok, olar bilýär. Vatan üçin ölmeli ve vatan üçin ölse kahraman bolmaly. Näçe bir vatanymyzy oğurlap durka, vatan üçin canymyzy bersek, biz onu birlikler diýe aýtyn odat ýan adamlar. Oho, bu vatan. Şundan soň vatanymyz bolmaly, toprağymyz bolmaly. Ata-babalarymyz gan döküp ölüp olara oda atylmady. Indi biz şol vatanymyzy ýene elimize aljak bolsak, biz oda atylýanmyş. Onu berer şonu. Bir Muhammedistan bolsun ýa-da täze döwlet, täze padşahlyk bolsun boldy. Şoň üçin hemme zada real mesele. Bu düşünceleri men tapmadım. Bu düşünceler bütün dünya düşünceleri. Sivilizasyon ömür gidip sivilizasiyada ömür giden döwletlerin düşünceleri. Bu adam kımmatlıklarını berja eden düşünceler. Şoň üçin egerde bir ömür gidiş sivilizasiýaň uğruna bolsak, bolasymyz gelse, egerde biz ömür ösçek bolsak, onda biz şu düşünceleri kabul etmeli. Ol eğer döwlet bayhanyň diýen taslamalarını ya da töhmetlerini dinläp başga tarafa gitmeliler. Biz ösmeriz. Biz ösün döwletlerin düşüncelerini düşünüp şolardan ýitip olup ösüp gitmeli. Biz regionda birinji döwlet bolmaly. Biz Afganistan ýa-da Iranlyk döwlet bolmaly. Biz Türkmenistan bütün dünýäde özüni tanıdýan güýçli döwlet bolmaly. Bilimler, iktisadetler, cemiyet anları, düşünceleri hemmeler ösüp gitmeli. Yani ol haçanlar barıp bunu yıkar, o zaman östürür. Ol yani düşünceler olmalı. Şu neyen düşünceler ösmeli. Şu neyen biz ösmeli hemmeler. Ol 100 adamın ötüşü ya devlete toparının ötüşü ya da demokratik genişin yani qo'llayan adamın ötüşü yeterlikte yani. Hemmeler sen kim olursan şonu olma. Yönü an düşüncen ösmeli. Medeniyet önde durmalı. Bilimler önde durmalı. Ondan biz ösüyoruz. Şu näme Türkmenistan'a? Türkmenistan'ın yukarı yani yerine yetiriş hükümetinin yolbaşçısı Berdi Muhammedov bir yere yumuş oranına enetin atasına oyman söylüyor. Yine şu medeniyetçiliğin model olup yani Türkmenistan'da moda olup o yerde şunu işten yolbaşçam aşağıda yolbaşçı enetin atasına oyman söylüyor. Yani yumuş oluyor. Ne şol etika, kultura, yani hükümet kulturası özü hükümetin özü oluyor. Özü ektiyor şu an. O beylik adamların şolurlar, bular normek hani öldürmek var ya. Şunun için Türkmenistan'ın içinde çağrılar, yaş olanlar, gurlayanı ecemden başlıyor. Düşünen ok şolurlar. Şunun için, şunu hayal gidiş, cemiyetin ötüşü, an düşüncesinin yolu, katervet yok. Bir şunu alınmalı. Şimdi şunu hattın hemmeti Türkmenistan'ın demokratik institutları olmalı. Näme çipmese düşünür yani. Demokratik institutları näme? Yine şu men aýdýan iqtisadi, bilim, medeniyet, ilim, etika, siyasat şu düşünceleri östürýän Türkmenistan'da bilik döwletleri demokratik institutları olmalı.
Şol berja edýän. Indi Türkmenistan'da demokratik institutlara sebdeli. Demokratik institutlar diýende bir okujağa girip 5 yıl okumak institutlar däl. Institutlar diýmek bilim almak yerler. Ol hökmen bir klasda däl, cemiyetde de bolup biler. Indi şu demokratik institutlar näme? Indi Türkmenistan'da demokratik institutlar adaty demokratik institutlar bolýar. Birinji kanuny emele getirmek institutu. O näme? Halk Kengeşi ya meclis ya parlament. Indi şu ýerde ýa aňlar cemiyetden saýlanan adamlaryň aňlary biri bilen konkurensiýa edip, biri bilen ýa çakmışyp şu ýerde adam gymmatlyklaryny gorap üstürýär. Indi şu demokratik institutun bir diýilýär. İkinji indi Türkmenistan'da adalet ministrliği var. Şunun adalet ministrliği kanunu berja edip, olur öwrenip, ýa-ni haýsy kanunlar meclis ya parlament kabul edecek bolsa, onu ekspertize edip, öz netijesini çıkarıp berýär. Olum adam hukuklaryny, adam haklaryny, adam gymmatlyklaryny gorayan gurumu. Onu da demokratik institut diýilýär. Bundan başga prezidentin gözekçiligindäki Niyazi Şunaşdy bütün dünyanı aldacak bolup sapartelki prezidentin gözekçiligindäki Türkmen döwlet demokratik ve adam haklaryny gorayan institut açdy. Onun diňe ady boldy. Onun içinde hiç şartlar bizim cemiyetimizi östürmek için hiç şart edilmedi. Ýöne bütün dünyanı ağlamak için bizde prezidentin yanında bir demokratik institut olma diýip şu maniyetine düşünmem, şu institutunu açýar. Şu reali bunun bir cemiyet tarafından, siyaset tarafından ukypsyz demokratiya düşünmeýän bir diktator. Inniki näme bolup bilýär? Demokratik institut hökmünde geçirilen demokratik saýlawlar. Onun bir institut näme üçin? Şeýledim. Biri öz kandidaturasyny, öz dosiýasyny goýýar saýlawlara. Diýmek, cemiyetin öňüne özüniň üstüşini suwut edýär beýliklerden. Diýmek, bu adam şu kandidaturyny goýmak üçin bir topar adamlaryň düşünşip, duguşyp, gurlaşyp, öz aň düşünjesini östürýär. Aň düşünjesini östürýär, beýlikler hem östürýär. Ondan öz kandidaturyny goýanda cemiyetin ötüşini, aň düşünjesini östürýär we cemiyetdäki adam gymmatlyklaryny goramana öňe çykýar. Onun bir proses, oku prosesi, bilim prosesi. Onu şu eden son, şu saýlawlarym bütün cemiyetin ötüşine mecbur, zerur ve vacipdigini suwut edýär. Şu ýerde usta, öz kandidaturasy geçse, inniki ses berilip, inniki meclise ya parlamente agzasy bolup, mundan beter programmalar, mailnamalaryny beýan edip, adamlaryň aň düşünjesini üstürüp, ýollar görkezip, şol üstürüş ýoluna, bilim alış ýoluna cemiyet üstüşüne uly bir molimýaly bir bilim berýär. Şunu da demokratik institut diýilýär. Diýmek, açyk saýlawlar geçirende adamlar konkurensiýa esasynda, adamlar bir-birine mailnamalar gatgyn garşy edip, pikirler garşy gelip, pikirler çakmışyp şu ýerden iň gowusundan gowusy adam gymmatlygyny gorayan pikirler öňe gidip, ine şol şu prosese demokratik institutlaryň bir şertlerinin şertleri diýilýär. Demokratik institut diýilýär. Bundan başga referendum. Referendum yine de referendum geçirmek için bir tema goýulýar, şu tema gepleşikler geçirilip halkyň içinde pikirler üstürilip yine de halk bilim alýar şondan ve şoňa jemlenip sesler verip referendum geçirýär. Şunun demokratik institutun bir sany görünüşi. Bundan başga teýale çykarjy kanunlary ve demokratik düzenlemeleri taslamalary köpçülikliğin dinleşikler geçirmek, ondan başka şolar geçirmek televizyonda ya da gurultoylarda olan bir demokratik institutların bir görüşü. O yerde de adamlar üstüye pikirler alışıya adamlar arasında öňe çıkıp güýçli adamlar öz pikirlerini aýdyp olur bir topak pikirler çakmışya. Şo yerde köp zat şu cemiyet üstüşine cemiyet üsüp öňe gidýär. Beýle halklar göre.
Ine onun bir demokratik institutdan biri. Bundan başka politik partiler. Bunun cemiyeti sürüyede. Bunun öz ümüdüş fikirlerini cemiyete yayarttırıp, olur düşündürüp, adamların an düşüncesini sürüyor. Bundan başka cemiyetler, yani ayal gıylar cemiyeti ya da cemiyet kurumları, şirketler, her hili yani sportif cemiyetler ya da sunut ya da medeniyet ya da bilim tapağı yok. Şunur müstürüyor. Yine şunun bağırtı başkaları mı? Yine esası şu demokratik institutlar. Yine şunları bizden ayıran son. Şu bizim cemiyet ağını üstmeli. Yine şunun biz düşünüyor şu karadat, şu irvettat, şu bir karatamın içinde bir yağva biz saklap duruyor. Şunun şeklini, şunu yani prizmadan geçip şunun çumurluğunu göremiyor. Yine şu bilimler olmaz. Neticede taş ediyen, birinci bilen beni öňüme aýdan videolar dinlem. Apaýsanýarlar häzir şu bilimleri size berip durur. Dinlem hemme. Kim näme diýe? Öz pikirinizçe guruluşjak bolun, jaň edin, kommentariýa ýazyn. Yani öz liçkatyna ýazyn, guruluşyň artdyryň. Şu jemgyýet bilimler bize gerek her wagt. Şular bolmagan soň şu agyrgyna düşdi. Orta diýerler, haçanda sen politika goşulmasaň, politika sana goşulur. Ine häzir politika her kimin öýünün gapysyna berildi. Öýünün saçagyna bardy. Sebebi ol Türkmenistanyň prezidenti serhetleri yapdy. Türkmenistanyň prezidenti size yani söz alatlaryny yapdy, pasportlar yapdy. Ol bir taktik çözgütler. Ýöne munyň düýük bir ýeri siýasat. O siýasatdan näme çıkýar? Şol siýasat barýa jemgyýet üç jemgyýet aňypdy. Ine düýük mesele nerede? Şonuň üçin biz şu meselelere gowsy etmeli. Men şu temadan ýene yani çıkışlarım bolar, düşünür çıkışlarım. Dinläp duruň, soruňyz bolsa ýa-da men diýenlerime kaýym bolmasaňyz ýazyn kommentariýa ýa-da maňa jaň edin. Meň telefonlarym bardyr. Ine şunuň bilen men öz çıkışymy tutarýam. Jemgyýet aňy boýunça, jemgyýet näme ösüşi boýunça, jemgyýetiň Türkmenistanyň jemgyýetiniň ýagdaýy boýunça demokratik institutlar şu jemgyýeti östürmek üçin şu demokratik institutlar her hökümetde, her döwletde bar. Şunu berja edilýär. Ýöne Türkmenistanda ýok. Ine şonuň üçin Türkmenistanda jemgyýeti ýöretip östürmediler, diktator dolandyrylşy has ansatmıyor. Ine şonuň bilen men öz gepleşigimiň diýjek zady diýen indi siziň soragyňyza jogap berjek. Soragyň ýa-ni YouTube kanallardaky kommentariýalardan ve maňa jaň edilen soralara men jogap bereyim. Täze Paýaz Fediýa Murat Gurbanov näme üçin siz aýryldyňyz Dursultan Taganowadan? Men Dursultan Taganowadan aýrylamam. Ine dedim, ýalňyja men şu temany düşündirdim. Dursultan Taganowa menden öňüm Apaýson işlere goşulýardy. O menden ýani dewletden. O dewlete geldi, üstçek derejesine ve öz ýoluny alyp barýar. Ol bize düşman näme? Biz Dursultan Taganowa kömek etdik. Olum bize köp hereketlerimizde ýardam berdi. Ýöne ol adamyň ösüşi. Biz onu saklamadyk. Men size bir misal getireyim. Bir sensei var. Yani boyovoy iskussodan öwrelýän. Ine şoň uçuniklerine teýilýär. Haýdan biri egerde bir belli bir derejeye ýeten soň sensei pikiri diye indi şu bilimlere şol öýüz aýlan o ýerden taýyryp, bu ýerden taýyryp özü öwrenmek bolmasa şu men külegemde bütün ömrüm bolar diýip özü şonu goýýar. Baryn sen daşyndan görün. Sen şurdy alınacak tarzım eyyam alındı. Yine şu misal men size getirýän bir düşünjäňiz bolar ýaly. Yine Dursultan Taganowa öz pikirçe aljaklaryny alybildi ve öz pikirçe öz ýoluny dowam edýär. Bu gowzanyň alamaty. Biz bilgenýär şunu edenler. Bizim devlete toparına itlendik adam giyirler, itlendik wagt çykyplar. Onun üçin sen hökman düşman diye belirledi. Bizim maksadymyz hereket adamları üstürmek ve täze jemgyýet ýasamak. Diktaturanyň ini şondan aýrar. Haçanda biz adamyň düşünjelerini üstürsek, ananyň
Galın diýmeler, bir ýer galdy beýleki ýani golak diýär, derrew ýykylýar rejim. Ine şoňa biz bar botyr. Şoň üçin biz aýdýar, gün-günden aktiwniz köpelip botyr. Gün-günden maňa jaň edip, men oýanyny murada, soňky çykyşyň maňa täsir etdi, men näme etmeli diýip, gün-günden adamlar köpden köp ýanky jaň edýärler. Ine şolary birinji haýyşdym, öz gruppaňyzy ýasaň. Öz gruppaňyzy ýasadyňyzmy, şu gruppa bilen işläň. Isledeňiz meni goşuň, isledeňiz dewlete toparlan goşuň. Isledeňiz aktivist çağına gelip şu ýerde başlaň birinji gepleşiklere. O ýerden soň öz gruppaňyzy açyň gatlanan ösükdiň, ýa bizim bilen ösükdiň tapal ýok. Biz size ýüride sistemany berýär. Şu sistema, şu Berdimuhamedov rejimini hökmän ýykýar. Ine bizim esas maksadymyz şol. Sistematy sistema berýär. My channel ýerде murada maýym soňuna çenli kim dagy aýtmasyň DBT'den aýryljak diýip söz berdiňiz. Bu wada men hiç kime söz bermedim. Men diýdim öz atçylygymy ederim, halka ýetirim. Onsoň görürmen gidýän gitmeýän. Ol men çözemek, ol DBT topar çözemek. Togrulbek Türkmen, ağam provokator etýänler ýa halka karşı şu demokratiya ötüş bolmady ýaly. Erwet adamı sany kän däldir ýa dowul hakykat üçin görüş etjek adamlar army. Ýok. Seýdim, halkymyz häzir düşünjesi pes boldy, jemgyýet düşünjesi. Ýoş-ýoşdan aň düşünjesi galyp başlady. Gözleri açyp başlady adamyň. Köp zatlary inni ak-gara diýip seýdim, her hili ýanky renkler bilen seýilýär. O diýmek şunu arada hökman rejim bilen garşy işleýär. Ya biz güýçlükdi botyr. Jemgyýetimiz galdyrdy botyr. Rejim hemme güýçlündür. Ýewropada da agentler bar, Türkiýede da agentler bar. Hemme tanandyrýar. Özüň ünsörün kim rejim bolýar? Kim görüşýän, aş görüşýän bolsa. Töhmet atyp bir toparda tapyp, ýok ýerden bir kirş bir argumentam däl bir bölüş tapyp, onu çiýişip bir ulada getirip, diňe bu maksat töhmet atyp, sen ýolunu durdurma. Bu görüşmek ýa-da çak diktatorlaryny ýykmak, halka adatyga çykarmak däl. Ýöneşiň hemmeti halkyň adyny bilýär. Gynatykda. Şoň üçin ine şu jemgyýet düşünjelerinde östürende siz özüňiz düşünýärsiňiz. Men onu aýtmaram däl, barmagam basmam däl. Indiki soru Türkmen zenaniýede ekologiýa temiz bolmadyk ýerde virus keselçilik, ölüm köp bolýar. Bu ýagdaý ören hokly Murat Gurbanow. Neujeli avtonom ülke bolup bilmeýär. Bu genotsid diňe gan döküş, söwüşüp, şöwüzi alyp bolmaýar. Ýurtdaky adamlar aýa galmady. Ýurt daşynak adamlar. Hemmeňiz söwüş isleýäňiz. Söwüşüň inni häzirki döwürde 20-nji asyrda elini ara alıp, yaran alıp kaldan söwüşmeler. Söwüşen yeterli koyu. Käwagt bir sözüm bütün halkı azatlığa çıkıp bilýär. Ine şoň üçin biz bilimlerimizi östürmeli. Sebäbi ine 1000 adam aldy. Ine senin 2002-nji ýylda 200 adam, 500 1000 adam aldy. Näme berdik? Olar terrorist boldy. Bizim halkymyzy monometre gysdylar. Şonu ýenikleýär. Olar garşyp durşoň. Rejim garşyp dur terroristlara. Yani halkın adından çıkacak adamları terörist edip, öldürüp, yerlerine yağ koyup, surat, video çekip bunu terörist etmek. Haçanla yönü halk kalsa, yararsa, ona bütün dünya beyan etsek, onu bir gününe rejim, diktatör bilen faşist oluyor. Onu hemme yurt, hemme devlet, hemme yankı yurttaki adamlar şuna söylüyor. Dine Türkmen halkı da. Şunun için şu yol, katı uçlu yol. Siz şun yolunun düğünü görüngüz. Gatı bu işi yollar. Anladın mı? Seyredim, nime? Yankı Belarusya. Häzir Belarus prezidenti Lukashenko karşı bütün dünya uğraşıyor. Bütün dünyada globalizasiya bolsa bir topar adamlar var. Bir yerde halk közenýän bolsa, şurada kömek edýän şular. O hökman ne şu halkın yankı vekili bolmak ya şoň raýaty bolmak. Seyredim Afrika döwletlerinde bütün Ýewropa goşun edýär. Her adam ayda bir zat zıngýap, pul zıngýap kömek edýär. Ýewropada, Afrikadaky ağaç kalan, susuz kalan adamlar. Afrikada indi ağaç susuz adamlar ýok. Uturup gelýär.
Şu yani egerde biz bütün dünya gör kötsek bizim hakiki ýagdaýymyz değil. Yani videolar, suratlar içinden daşınan hem adamlar aydıp dursa onu bütün dünya bize kömek ediyor. Onu biz bir günle yıklasın. Ne güçler geliyor. Bir de edem dokşan. Şoň üçin biz dime özümüz ýanky galyp ýykjak bolýar. O özümüz galmaly. Ýöne ýara bilen ne? Başga ýoldan. İçinde protest mitingler, şo ýerde bize karşı yaralı adamlar çıkmalı. Yani MHM diýdi. Onlar biz bir günde görkezýär, şular tutup etmeli. Şular yarasız, açık parahat protesta çıkıp öz haklarını aýdan adamlar karşı görüşýär diýip biz şunu suud etmeli. Şo gerek. Onu halkın an düşüncesi, halkın yani hukuklarını alıp bilýänine göwün etdi. Ine verdim pasportları uzatdy. Näme Türkmenistan'ın prezidenti habary ýokmy pasportları 2 ýyllyk uzatýandan? Ýok, öz görkezmesi bar. Gorkup başladı, hatlar gidip başladı. Hemme ýere. Halk galyp başladı. Bu bir kanunlygyny bilýär. Şondan gorkup edýär. Köşeşdirmek üçin. Diýmek gaty gorkýan halkdan. Hökman yaratýar. Yine şunun bilen men şu efir mutaryan indiki efirlerinde galan sorulara cevap verin. Sizin hemmeňizde taňy ýalkasyn bizi idarlap gelýäniňizde, bize öz yani tanqid komentariýa ýazýanyňyzda, bize soru berýäniňizde we bizi goldaýanyňyzda köp taňy ýalkasynda. Türkmenistan halky beýlik haklary ýaly ösmeli. Türkmen jemgyýeti güýçli bolmaly. Egerde biz öňe çek bolsak, biz Berdi Muhammedowdan ýanky zerarly öňe gitmeli. Biz özümüz zerarly. Özümüň behbidimiz üçin, özümüň bagty durmuşy üçin gitmeli. Onu biz özümüz ösmeli. Men hemmäňizden haýyş edýän ösün. Şu ösüljek nokoduňyza çelip ösün. Öwrenin YouTube'da häzir hemme zatlar düşünýär. Opozisiýonlar düşünýär Türkmenistan boýunça. Beýlik opozisiýonlar, beýlik alymlar çykyş edýär. Köp zat öwrenip bolýar. Menem öwrenýän köp zatlary. Şonuň bilen men efir mutaryan size birinji bilen saglyk arzu edýän. Sag bolun. Indiki gepleşikler jeli.